Rahatlama koy gülelik. Min rahatlama. Çık da gidinli. Ho, woman iyi. Oğlum bak sen yanına gerek. Hala Şuun vara aktif olmayın. Doktor gelip masaj ettiler. Qarad kıyınlayıp bara şuun aktif olmayacak kolumda ha. Muğa seyret. Şuna çağırdım. Gel bana seyret deyip. Gel güleş bana seyret deydim. Anne seyret. Ne mi diyen? Gerek güleş ulanyan hem ne dağıtımı. başka hiç korkat almayana. Olsun. Ben şimdi rakı bana gerek ettim. Şun aktif olmayın. Ben ilk hemen karar kibriyanı. Son şey mağaralarının dolayında bakayım. Ne takmak kamın gayret? Koy güleş saklama. Koy güleş. Derdime dert koşma. Ben derdimi yenilip deyip çağırdım ben seni. Koy güleş. Koy. Qayt baryan makalım. Qaytayın aklım. Näme sizsin dogryň aýt. Sarmalım dinle. Ara krem. Haçan yeler diye. Näme etmeli? Fahra biz zatlar çözmelem. Meselem. Yo sen näme? Çağaçağım. Güläleň ýedine düş getirelim şey diye. Var ya. Fasol. Güläleň ýedine düşür getirelim şey diye. Al elin iyilen napitikler açtır. Deret. Ey bir Goňşulaň çağasam saňa men deme däre o güläleň. Goňşulaň çağasam sen. Oğlum. Muny. Oğlum. Oğlum. Yüz oğlum yüz. Yüz çağam. Onlar fanım. Yüz. Güneş krem ne içip almalı adamlar. Güneş krem arada ödün bir zatlar Güneş gurulma. krem hem soğuktan oraya. Ne soğuk dip hadi soğuk başlayar. Yüzüňiz var ha. Soğuk wagty yüzüňizde şu güneş krem çalmasaňa. Tesbillek bolýar. Yanmardan marta çenli. Apda aprel. Erbet var yanaktan beter yüzüňizde ýakýan habaryňyz bolsun siz yüzüňizde näme etseňiz edaýyň. Kormalı. Hawa näme etseňiz edaýyň hangi kosmetologa gitseňiz gidip hökman günüň dowamyny 2-3 kere güneş kremi çalyň diýip size maslahat berýän mekin alyň diýip ýalbaramak men. Prosto 150 manatdan bahasa al. Bizimki şun alýaňa 1 ýylyňa gider. Näşere? Artayın. Günde çalanda da 4-5 ay var. Oturama görmeli ulara. Ne bir gerek bolle. Bolle. Çalanlaydım. Ana şep kızlar ya. Yüzüňe çalýan. Ne uğranıp? Şeyden öyle. Men yakinen al korkuncadan. Yok uzaktan al şu at. Gülýärlikdim. Yüzüň aýaly. Almak üçin. Fikir 64, 60, 90 fikir, 80 fikir. Al gülümcan seni. Fikir 64, 60, 90 Emek. fikir, 80 fikir. Çalın. Al. Giyce ne? Tübede çallık mı? Gowal ya. Kısma Telefon. yani. Bol seni ýene çal. Mugut insan. İnsan. Ha? Men yüzüm yaman kurağa Fahra. Karan çalyana hedilet ya. Akılım güneşe tay gelecek. Yoktur. Nomra değil. Yanırmadığı biz şu avazadı. Avaza daha 50 plus gülälik sen oýnat Hiç ýagmy? yanmadık. Şança atladı da. Ene hukman alıngay şunu. Ökünürsüňiz almasaňyz. Näme okad etseňiz güneş krem, hukmanam çalaýmaly. Oturum bir goý. Bilýär misin näçe mandalýalar? Samsyk bolaýmydyňyz? Goý içine paket goý, musurçy gatýan içine. Nakitýan her al taýdan taýdan geldi kabara gidip. Goý gülälik. Rahatlama goý gülälik. Men rahatlama. Çık da gidinli. Ho, woman iyi. Oğlum bak sen yanına gerek. Hala dikten daha fazla gerek saklan. Al oğlum bana kay. O ne? Hakikaten ya. Alır mı kahve? Al ya. Açılmıyor alırsın. Açayda diyara. Aşağıda da ya çay kaç. Var Ben açıp vereyim gel. Ana, Allah'a. Allah'a. Nereye gerektiğini ayt. Nereye gerektiğini ayt. Allah pitik al. Allah pitik al ödüne gerektiğini al. Aşağı böyle ya mı? Rahat değil mi? Fold. Karandı. Ödüm kayladım.
Şuna paketten Näme? sarma. Paketin vereyim mi men? Bu men elim alman hani. Flash. Çok benzenem. Böyle yakarım. Barın kayda kılıp. Ana. Ana. Şeyme terfici ana. Şunu uğratmasan öymedi götürüp ya şey. Ya hemen çıkarayım. Çıkın. Var. Sen hadi canım. Allah razı olsun sizden. Var muhtaram döküp geçtikten akıllı. Ay şükürler. Allah hepimiz. Sağa otur güleş. Tamam. Davay canım. Şimdi defmaş gerisi sende. Böyle. Men çalışıyorlar bana gerekli uçuyor. Bunlar ama Ay yıllaştırdık iyi. Kalpleri yudular, kıyılar. Tamam. Tamam. Seni anlattık. Çaycağı desem öyle. bol verer. Yürü. Size bir daha dayayın. İnşallah hiç kim garip olmadı. İminna men bolun garip olmadı. Näme diye karar garibim. Sorta yok yani. İnşallah bolmarsan kesellemem özüňde gowjaz. Dereden şu wagt hem eksik çulyas qarı tapaw yok. Kuşun körögüsüne bahana gözläp beren umulsatdin size şoňa düşünýän şoňa her gün hassa bolun bolman birja derman limon çay daat qara şolar ýa-da edip özüňize seredin. Ene şu sözüm berkçe bellän we soňma ha dogry diýen eken diýersen inşallah da diýmem. Qara şoňaly özüňize ýaman gowy seredin. Menim gowlanurna inşallah inne şul has bir hil ödüm gowduýup başladym. Şeýmede häzir meni bir kremlap berse onu hasym gowlanýar. Ara hasam ýan gowjy bir habar aldım şoňa begendim. Şu hat begenler bir hil men derledip begenlerdi. Şoňa inşallah gow bolsun. Sagaman ýatyp duruň. Sizi seýýän erçir. Mama dilegedim gow bolaryn. Aktiv bolasym gelýär. İşim kän işlem bir bakymjak bitiresim gelýär. Magazynna maýlanasym gelýär. Gitmeli ýerlem mana keýa gitmeli näçe çağım gara gat kän ýer işim var. İnşallah dilegedim. Hemmemiz gowlaryň arasynda da menim gowlanaýyn. Sagaman ýatyp duruň sizi seýýän. Keçecek ýeriňizde skutlyjak aýyrtaňyz maňa dilegedim bolmy? Şeýle Osmandarym aýrylyp bir aktiv bolasym gelýär. Sagaman ýatyp duruň. Sizi seýýän. I love you akalım. Bildim bilen goýuň ýakdyň diýip gatanmara. Näme goýuň diýip. Biz filtrep çekeýle nivela geçse dedim. Ene. Hiç zat yok. Kara kırımdan başka.